29-njy jelese Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň syratyndan, terjime halyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Allah tebarek we taala Rabbimiz bir kitaby indiripdir. Ki şo bir äjip kitap geçenlerde näme bolupdyr? Adamzadyň başyna ýeriň ýüzünde näme bolup geçipdir? We şu wagt näme şoňa peýdaly? Geljekde näme boljak? Ta kyýamata çenli Allah teberek we taala şony aýdyp goýupdyr. Indi daş-töweregimizde näme bolar ýa bolmar, biziň gerek zat özümize degişli zatlar gerek bize. Men geçmişim nämişdik, men näpar dünýä gelipdirin. Ne şu men ýaşap bilen maňa hoşluk gerek, hoşbagty gerek. Maňa bagtly bolmaklyk gerek, şu bagtly bolmaklykda näme peýdaly, näme gerekli, näme etmeli, näme etmeli? Oýnar eken meň başyma ölüm geljek. Ölümden soňram ebedi hemişe bir ýaşaýyş bar, onda näme maňa peýda boljak? Şu üç zady Allah tebarek we taala Rabbimiz Muhammed aleyhisselam pygamberimiz adam zadyň hakynda aýdypdyr. Biz islesek islemesek bir gün ölmeli. Her wagt her zamanda kyýamata ynanmaýan adamlar bolupdyr. Aý o dünýä gidip gelen mamaý diýenler bolupdyr. Her wagtda bolupdyr şol ýaly adam. Onuň Allah teberek we taala Kur'anda şol adamlara açyklap aýdypdyr. Ya eyyuhan nas in kuntum fi raybin minel ba'th fe inna halaknakum min turab thumma min nutfe thumma min alaka thumma min mudgatin muhallakatin we gayri muhallaka linubeyyine lekum diye. Size açyklamadan çüreyim diye. Açyklamadan çüreyim näme diýip diye. Geçmişimizi aýt diye. Seniki kyýamat ýok diýip diýen diye. O dünýe ýok diýip diýen diye. O dünýä gidip gelen ma diýip aýtýarsyň diye. Ya eyyuhan nas oýlanyň diye. Näme oýlanmaly? Öz ýaradylmyşyňy oýlan. Sen nirden geldiň diýýär-de. Huda Teala ýogsam ençeme mesal urupdyr. Asmandan mesal urupdyr, ýerden mesal urupdyr, dagdan mesal urupdyr, bagdan mesal urupdyr. Ýeriň direşinden mesal urupdyr. Ha. Wa min ayati Allah'ın bir nyşanysy köp nyşany bar ýogsam. Ölmäne näme delil bar? Ölmäne birçe delil bar. Şo bir delil bilen hemme kişi ynanypdyr ölmeli diýip. O-da näme? Ölümiň özi. Görüpdiris adam ne ölýär, hiç kim baky de. Hemme kişi ynanypdyrlar. Şu bir ölümi görüp ölmelilige hiç kimiň şeki ýok. Entejik-de şeki ýok. Aý ölmeli ahym, hemme kişi boýun alygly. Emma öwrüläp direlmekligi gezek galsa, Rabbimiz Allah tebarek we taala birde, ikide, üçde, dörtde ençeme müňlerçe, müňlerçe deliller goýupdyr. We min aýatihi Allanyň bir nyşanysy öwrüläp direlmekligiň haklygyny hakynda enneke teral arda haşi'a sen ýeri görýärsiň çelemçä şorpeti diýe. Orak bolýar. Orak orýarlar, arpa bugdaý getirýärler. Ammara guýýarlar, samanyna, samandan hem ýygnaýarlar, eltýärler, taýlap goýýarlar, näme galdy? Symyş galdy. Ho, gup-guryp ýatyr. Bir aý ýagyn ýaganak, gup-guryp ýatyr. Iki aý ýagyn ýaganak. Üç aý ýagyn ýaganak. Zat gögermä dursun, asyl şondan agdarmaklyk bir iş bolardy. Wa min aýatihi Allanyň bir nyşanysy nyşanydan öwrüläp direlmekniň haklygynyň hakynda enneke teral arda haşi'a sen ýeri görýärsiň çelemçä şörpesi diýdi. O tozallap ýatan. 3 aý 4 aý ýagyn ýagmapdyr. Soram ýagyn ýagýar. Fe iza anzalna aleýhel mahir watike bize Allah şu depeden ýagyn ýagdyrýar. Näme bolýar? Ihtezzet we rabat gymylýar, göňe çişýär. Näme bolýar? Etekdäki ölüp ýatan däneler direlip urýar. Dap daş ýaly arpa, daş ýaly bugdaý, haýsy bir däne bir ketde, nowiýa bolsun. Tym tykyl daş çekişiň aşagyna goýup guranda tyňkyllap gitýär, awran gitýär. Fe iza anzalna aleyha'l ma hiç hayatdan eser ýok içinde. Şu öwrüläp diriler diýen gürrüň, öser diýen gürrüň, saga beklär, hoşa beklär, ýamaşjadan şeş şeýle 70 däne, 80 däne saňa däne berer diýen zat akyldan halys zat. Fe iza enzelna aleyhel ma her wagty ki bize Allah depeden ýagyn ýagdyrýar. Näme bolýar? Ho ölüp ýatan däneler ihtazzat we rabat gymyldyýar, göňe çişýär. Näme boldy? Ölüp gelýän, ölüp ýatan zady direltdi. Näme bolsam ýa Allah. Inne zalike le muhyil mauta. Bişek şol Allah iki ölüp ýatan ýer direltýär, ölüp ýatan däneler direltýär. Le muhyil mauta. Gat'an ölülerde direltjek şo diýipdir. Gat'an ölülerde direltjek diýipdir. Sahabi soraýar ýa Resulallah diýýär. Keyfe yuhyillahul mauta? Şu ölü näme yapar direlmeli diýipdir da. Milliard, milliard, milliard adam ýeriň aşagynda ýatyr ha. Şu näçe milliard şu ýeriň üstünde ýaşap ýadamy? Şuň onlarça, ýüzlerçe barabary ýeriň aşagynda ýatyr. Nagadar gowumlar geçipdirler. Ýa Resulallah, keyfe yuhyillahul mauta? Sahaba soraýar, ýa Resulallah, ne yaparym ölü direlmeli diýýär da. Ama mararta bi wadin mumhil, thumma mararta bihi khadira. Bir tokaýdan geçmediňmi diýýär. Nälekim şu adynny ýuwaş-ýuwaş gyşa girip barýarsa. O jeňňel goraga gitseň, gürüstana girseň ýuwaş-ýuwaş ýapraklar saralyp barýar. Ýene bir kaýdan küren ýapraklar dökülýär. Hemmesi ella maşallah. Hudaý Tagalaň hemişe gök bolan ýerler durýar, galanlar hemmesi gurýar şolaň. Ama mararta bi wadin mumhil. Bir tokaýdan geçmediň, gop guryp ýatan bolsun. Hiç haýat ýok, gül ýok, sebze ýok, hemmesi guryp ýatyr. Hawa, thumma mararta bihi khadira. Soňra ýene geçýäň, ýaz gelýär. Ýagyn ýagypdyr, ýa kem çetiräp başlaýar. Gördüňmi, gördüm ýa Resulallah diýýär. Kezalike yuhillahul mauta. Aýny şu form Hudaý Taala ölüleri direltjek diýdi. Aýny şu form biz ýamaşadan zindigi bar öwde, ebedi bir zindigi bar. Ha. Bu bir gün, bir ýyl, iki ýyl däki bu. Ýüz ýyl ýa ýüz müň ýyl däki bu. Ebedi ýaşamaly. Ha. Hem Hudaý Taala pygamberimiz şu tadyň hoşlugyny getirmeden çürim, şu dünýäň hoşlugyny getirmeden çürim näme beripdir bize? Din getiripdirler, bilýäň? Şu dine görä ýaşamaklyk, Kur'ana görä ýaşamaklyk şol biziň hem dünýämizi hem ahyretimizi abat etýär. Hem adamlar şo hoşlugyň yzynda. Hem ýaşaýşynda razy adam tapmak kyn bolar. Näme diýip şo dine görä-de, şo kalby gurduryp duran Allah Celle Celaluhu şo kalby gurduryp duranyň razyçylygyny hemme zatdan göň tutmaýanlygymy derekli bolýar. Onu bilýän ikimiz ölüm ölüm başymyza geljek, omşa gabyr bar. Ýeriň aşagynda ýaşaýyş bar şu wagt. Bir ýaşaýyş bar, eneniň göwresinde şu wagt bejerip durlar. Müňlerçe müňlerçe çagany dogrulap durlar. Bir ýaşaýyş bar sada inen eken. Bir ýaşaýyş bar ýeriň aşagynda. Iki ýaşaýyşda hiç ygtyýar ýok. Eneň göwresinde ygtyýar ýok. Ýeriň aşagynda ygtyýar ýok. Ha, emma ştada ygtyýar bar. Ştat bilen Pygamber Aleyhisselam näme diýýär? Dünýä mezratul ahira. Bu dünýä o dünýäniň keşt, ýani ekiş ýeri diýipdir. Men kana yuridu harsal ahira, men kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha. Her kim şu dünýäň keşdiniň yzynda, şu dünýäň peýdasynyň yzynda, şu dünýäň gazanmagynyň yzynda berjekmi Alla? Nu'tihi minha diýipdir. Başga aýatda gelýär, halamyza berjek diýipdir. Dünýäni Hudaý Taala her kime berjek diýmändir. Emma ahyret näme? Wa men kana yuridu harsal ahira. Her kim ahyretin keşdini islese, dünýeden gazanýar, ahyretden çem. Näme etjek Alla? Nazid lehu fi harsihi. Keşdini artdyrjak diýipdir. Bereketini artdyrjak diýipdir, bilýärmi? Onuň şu taýdan asly maksat näme? Asly maksat ýani ebedi bir ýaşaýyş bar, şoňa taýýarlyk tapmaly. Iýmesi biziňki, içmesi biziňki, geýmesi biziňki, ýatmasy biziňki, uçýan-da biziňki, maşyn-da biziňki, hemme zat biziňki. Şuňa aldanmaly, amanatçy. Şuny beripdirler, gazanmadan çürim. Bir tarap biz ileri baka myhman bolup gidemizde, o hem otagda dost ogly sylap bir şuny ýaly iki tabagaň üstünde hemme zat teýýar. Bir öý ygtyýarymyzda goýdular. Üç gün şo tada bolduk, atlaşyň hiç bir zadyny ýüregiň mährim siňenak. Ýakçal bolsa beýle, o bolsa beýle, hemme zat şik, owadan. Näme diýip? Ona muň madaýyn, üçünden äpber kiçjekden, seňki de de özde, bilýäň. Hiç ýüregiň bileňak şoňa. Şu dünýede şoparym bolmaly. Haçan gitjegini belli däl, on şoňa teýýarlyk tapmaly. Şo ýeriň aşagynda hoşluklar bar, jennet bar ýeriň aşagynda. Ne cehennem bar. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın ýanyna indi ştada dersimiz Pygamberin syratyndan da Miraja gitdi Pygamberimiz. Baryp bir gijäň içinde Beýtul Mukaddese gitdiler. Ondan da ýedi gat asmanyň üstüne gidip ne kadar zatlary kökezdiler. Şol gabyrdan, jennetden, hoşluklardan kökeden zatlar bar. Şoň üstüne gürrüň edip barýar ki, Pygamberimiz şeýle bize habar getiripdir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın ýanyna biri gelýär. Mejusiymişdik. Ateşperest. Ýanynda üç tane kelle bar diýýär. Kise torbasynda üç tane kelle bar diýýär. On kelle bu kelle ya emirül müminin diýip gelip oturypdyr. Onda siziň başlygyňyz ki pygamber diýip aýtýarsyňyz, şol aýtýar, her kim musulman bolmany üçin dünýeden gitse, barjak jaýy cehennem. Inäle kim şu üç tane kelle, biri dädemiňki, biri nänemiňki, biri aýal doganymyňky. Hany inäle kim? Ýanyp dur diýip aýtýarsyňyz. Nä ille bilýän bolmaly? Ot ýok munda diýipdir. Gyzanak diýipdir diýipdir. Haliki Kur'anda Sure-i Mu'minunda galiben 46-njy aýatynda Allah teberek we taala syrahatyn gabry azap barlygyny Kur'andan getiripdir. Ýawma yu'raduna alan-nar. Ol bir gün iki aýaty bir ýadyma düşse. Hawa. An-nar yu'raduna alayha guduwan we aşiyya diýe. Ot ertir agşam şol cehennemileň ähli ki ştada Firawnyň hakynda gelegli An-nar yu'raduna alayha cehennemiň ody şola Ýahu Firawnylara imansyz giden adamlara yu'raduna alayha guduwan we aşiyya ertir agşam şolara arz edilýär. Dogry şoda da azap bar diýe. Inäli hem kyýamat gün bolanda da adhilu ala fir'aun diýip otada cehenneme salmaklygy emrediljek diýe. Siziň inäli kitabyňyzda geligli gabr azap bar diýip aýtýarsyňyz. Inäli hem üç tane kelle, şularda men azap göremak diýip durdy. Hazreti Ömer radıyallahu anh şeýle ýüzüň gözledi diýe. Ýanyndaky hytmatkärleriň birine bar Hazreti Ali gel diýip aýt diýipdir. Hazreti Ali ylma gezek galsa Sahabalardan köpüsinden göňdi. Syýasata gerek galsa, memleketdariýe gerek galsa, Hazreti Omardan öňe çykan ýok eken. Şo taýdan Hazreti Omar radıyallahu anh wagtynda nagadar ha pişreft etipdirler bilýäň. Peygamber Hazreti Omar diş görýär. Om dişinde Hazreti Siddik bar, Hazreti Faruk da bar. O hem suw çekýärler gowadan, ýa käkiden. Guýudan suw çekýärler da. Hazreti Siddik bir iki däne goda çekip durasam. Om nobat Hazreti Omara ýetýär, şol çekiberýär, çekiberýär, çekiberýär. Osam ertir Pygamber aýdypdyr diýşini, ýa sen näme ýorduň, ona dine ýordum diýipdir da. Ki şu kadar din oňsuny ösjek. Hazreti Omar radıyallahu anh bir adam eken, lev kâne min ba'di nebiyyen lekâne Ömer diýipdir. Yani menden sonra bir adam peygamber bolmaly bolsa diýipdir peygamberimiz. Ki menden sonra peygamber ýok diýip, şaýyt da şeýle. Peygamber Hatamun Nebiyin. Bir adam menden sonra peygamber bolmaly bolsa Hazreti Ömer bolar diýipdir da. Her ümmetde bir adamlar bolýar, ilham bolýar şonuň ýüreklerine diýipdir. Şo diýipdir Hazreti Ömer şo diýipdir. Oň şo taýdan bir çemijik şeç kitap bardyr. Ha, şol ýaňky Muwafakat Hazreti Ömer diýýär. Hazreti Ömeriň aýdanyna görä, diýenine görä Hudaý Teala aýat indi diýýär. Hijabyň hakynda aýat gelýär. Hazreti Ömeriň aýdanyna görä. Hazreti Ömer radıyallahu anh oty, Pygamber Aleyhisselam oty, Hazreti Aýşe de oty. Eý şu türkmenler hatjak öz bazaryň eleme oturýar. Mährem, namährem şu türkmende ýok. Şony aýdylmapdyr, diýilmäpdir bilýäňmi? Rahatjak oturşýarlar, bir turan başynda işýärler, zat etýärler dämi? O awwal çözülemişdik musulmançylykda da. Awwal çözülemişdik. Ondan sonra otyka Hazreti Ömer radıyallahu anh Peygamber Aleyhisselam Hazreti Ömer Hazreti Ayşe üç şol otyrlar. Hazreti Ömer'in eli Hazreti Ayşe'nin eline degipdir. Erkek adam da sen elin heleýiň eline degse her kimde bolsaň bir hormat diýersen ýa Resulullah diýipdir. Şu heleýiň arkaňaryna perde goýsa da şu diýipdir. Helili juda otursa bir erkekden juda otursak da diýipdir. Pygamber Hudaýsan da pygamber da öz tarapyndan höküm kesip başaranak keplemäpdir, yz ýany aýat inýär. Wa iza sa'altumuhunna mata'an ey pygamberiň ýaranlary mundan beýläk pygamberiň zenanalaryndan bir zat soramaly bolsaňyz 53-nji aýat sure Ahzab fas'aluhunna min wara'i hijab perdäň yzyndan soraň diýýär. Pygamberimiz her ahyny perde çekdi ýa orta. Ta kyýamat çenli höküm şo. Hele erkeň aryny perde bolmaly. Nämeden çüreyim? Türkmenler näme diýýär? Ýüreň arassa bolsun diýýär. Muhda Teala näme diýýär? Zalikum atharu li kulubikum we kulubihin. Heleýle juda oturmaklygyny, erkekiň juda oturmaklygyna arada perde bolmaly. Şu erkekleň de ýüreklerini arassarak, zenanlaryň da ýüreklerini arassarak diýýär. Fesadyň öňüne geçýärler, bilýäňmi? Şo bir erkek adam da, erkek adam sen şo zenany öňünde dursun, her kim bolsun. Hiç bir adam diýip başarmaýar men weswese bolmaýan diýip. Eger bir erkek adamyň öňünde bir namährem heleý dursun. O da erkek adamdan men weswese bolamak diýdin, şol adamyň erkekligine gürrüň bar. Mümkin boljak zat da ýani. Şu öwde çekdirme goýup durlar sen şuny iýme diýseler bolýar iýjek ýa. Näme ahun aga gelmeli. Bolýar, eneň gelmeli. Ataň gelmeli, sabr etmeli bolýar. Şuňa höwes etme diýseler, evet bolmaýar. Hazreti Ali radıyallahu anh şondan geldi diýýär atam. Om Hazreti Umar diýipdir, ýaňky aýdan kimiň aýtşyňa diýdi. Om aýtdy diýe şeýle şeýle, siziň pygamberyňiz aýdypdyr. Musulmançylykda gitmedik adam barjak jaýy cehennem, ot, inäle kim üç däne kelle, hany, nirde ot bar diýipdir. Ot ýok kim diýipdir. Hazreti Umar, Hazreti Ali diýdi, bir bölek demir allan geliň, bir däne daş allan geliň diýdi. Alyp geldi diýýär. Çakmak daş bolýar, ak daşly. Demir alyp geldi diýdi, demir doň eline berdi diýdi, çakmak daşly. Elde görşüňe diýipdir, gyzgynmy ýa sowukmy diýipdir, onda gyzgyn ikisi diýipdir. Om demir diýipdir, daşa vur diýipdir. Demir daşa vuranda uçgun uçýar-da, ot uçýar bilýän. Gadym şeýdip barahym otlarlam içine gadar zatlar bilýän. Orýan näme diýipdir? Allah Taala şol zaty ki bir ýaratdyr, şu demir bilen daşyna ot goýupdyr. Ne, içinde gyzgynma, emma bizi ýakanak Ha, eýni şoparyň Hudaý Teala kadyr, gabyrdäki süňkle, kelleler, jesetler zahyren hiç zat ýok ýalak, emma Hudaý Teala şoňa azap berip başarýar diýipdir. Başga-da kän mysallar bar ki, şu biri içim meýwa içim diýip ýatyr bilýäňmi? Sen şoň içine eger eger derdi aňlasaň, o jyda bilmeýär. Uly daň atýar, dişim agyrýar diýip. Sen şoň dişini eldigir. Ha, dişinde derdi aňalak-da, şeýdemi? Onuň şu taýdan aýtjak bolýanym, Ýani şol günde biziň de başymyzda bar, şol güne teýýarlyk tapmaklyk gerek. Pygamber aleyhisselam şol Miraçda o bärde alamy gaýypden öz gören zatlaryndan aýdyp gürrüň beripdir. Ha. Sahih Buhariň hadysynda gelýär. Hazret Samur radıyallahu anh rawi bir gün Pygamber aleyhisselam ertin namazdan soňra siziň araňyzda diş gören barmy diýipdir. Ertin namazdan soň şeýle adamlara bakarmyşdyk, oturarlarmyşdyk otam. Gitjek adam da gidermişdik. Oň siziň araňyzda diş gören barmy diýipdir. Her kim diş görse, Pygamberimiz şony ýorardy diýýär-de. Şony diş diýenler gaýypdan habar, geljekden habar diş diýenler. Oň hiç kim keplenmedi diýýär. Pygamber Hasan diýdi, men diýdi, öten agşam bir diş gördüm diýdi. Iki nefer gelip meni alyp gitdi diýýär. Nirek? Beýtul Mukaddese garşy. Ha. Şo şebi Mirajyň gürrüňi. Iki nefer meni alyp gitdiler. Hawa. Belki şaý başga waka bolsun. Şondan diýe bir adamyň ýanyndan geçdik diýe. Hawa, ýüzün ýaty diýe da. Bir adam ýüzün ýaty. Başga bir adam ma gelip daş bilen şoň kellesine urýar diýe da. Şeýle bir urýar diýe kelle bölek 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 bolýar diýe. Daş tyňkyllap beýle uçýar diýe. Ol adam gitdi daşy getirmäne. Ýamaşdan öwrüp gelince kelle dogrulanýar diýe. Ýamaşdan şeýle bir gatydan urýar diýe. Daş uçup gitýär, kelle bölek-bölek bolýar, ýene gitýär. Şu zor şform bolupdy diýýär. Zor şform bolupdy diýýär. Men soradym diýýär, kim bula diýdim diýýär. Kim şu diýdim diýýär. Näme edipdir şu? Ony gidewe diýdiler diýýär. Gaýtdyk diýýär. Öwräk geldik diýýär, bir adam bir düşeň üstünde ýatyrapdyrlar diýýär. Körpenje bir zat bolmay ýatyrapdyrlar. Ol adamda bir adam depesinde elinde demir bar. Şi eňeginiň, ýaňagynyň, dodagynyň çetinden şi demirini salyp şeýle irýän bolmaly. Sen näce näce gygyrýandyr şo. Eliňe bir şun ýaljak ot degene heýwaý diýýäň-de, he. Şuňa salyp irýän, sen arkana minapdyr şeýle irýän bolmaly. Näce gygyrýandyr. Onuň beýlesini dolap, o tarapdan beýläden irýär diýe. Bu taryny ýyryp bolýança o gapdal bitýär diýe. Odandan ýamaşa beýläk geçýär diýe. Zor şeýdip durýar diýe-de. Zor şeýdip durýar diýe. Oň soradym diýe, bu kim diýdim diýe. Ony gidewe diýdiler diýe. Gaýtdyk otan diýe biraz. Öwräk geldim diýe, bir tamdyr, ol okan tamdyr, beter şuluh heleý erkek içinde çuw ýalaňaç, yzda çuw, etekden ot şeýle göňe galýar diýe. Çykdym, çykdym diýen etek diýe diýe. O men soradym diýe, bula kim diýdim diýe. Bir teleke is gelýär diýen kadardan bir aňkyp barýar. Bula kim diýdim diýe. Ony öwräk git diýdi diýe. Öwräk bardym diýe bir akar bar diýe. Akar eýni gyzyl gan diýe da. Gyzyl gan. Tuw akyp barýar. On bir kenarda du, on aňda şo gyzyl ganyň içine biri ýüzüp gelip ýa, bäri kenara çykjak bolýar. Kenarda duran adam eline daş bar, ýa agyna daş bar diýe şeýle. Ýa maşa aňry gitýär diýe. Ne çykarýar? Ne bir başga bir hoşluk bar. Zor şeýdip durýar diýýär. Soradym diýýär, bula kim diýdim diýýär. O ne öwräk git diýip etdiler diýýär. Ýene gaýtdyk diýýär. On bäri bir gezek geldik diýýär, bir adam heýkelli adam, ak sakgal, owadan, şu kadar heýkelli kellesini görse gözäp bolanak diýýär. Ýanynda tamam awunjak döwünjek owadan owadan oglanlar bar. Heniz şol oglanlary heniz görmäpdim diýýär. Bula kim diýdim diýýär. Ony öwräk git diýdiler diýýär. Öwräk bardyk diýýär, bir owadan bag. Şon ýaly owadan bag heniz görmäpdim diýýär. Ýoldaşym bilen, iki däne ýoldaşym bilen de girdik diýip içerik. Görsem bir şäher bar diýip, bagyň içinde. Kerpiçleri gyzyldan kümüşden, gyzyldan kümüşden şeýle nagadar owadan bolmaly. Bir olakan şäher hemme öýi, ýatary, turary, ha, aýak ýoly hemme sahtymallary, jaýlary kerpiçler gyzyl kümüş, gyzyl kümüş, gyzyl kümüş hemmejekleri nagadar owadan, nagadar ýyldyraýandyr. Hawa. Otam bu tarapy nire diýdim diýe, onda cennet adn diýdi. Ýani hemişeki cennet diýip aýtdy. Wa'adallahu mu'minina wal mu'minati jannatin tejri min tahtiha'l anhar. Allah'ın beren wa'desi. Wa'adallahu mu'minin. Allah Teala wa'de berdi imanly mu'minlere, imanly zenanalara jannatin tejri. Kur'an'da wa'adallahu muslimin yok. Allah Teala musulmanlara wa'de berdi diýen Kur'an'da yok. Mu'minlere diýipdir, bilýäňmi? Mu'min boljaklar näme etmeli? La yu'minu ahadukum. Peygamber ýaranlary oty. Şolara bakyp näme diýýär? La yu'minu ahadukum. Hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz diýýär. Ýani makbul musulman. Allanyň aýtýan musulman bolmarsyň diýip aýtdy. Onu haçan bolýar ýa şo sahabylar Kur'an düşünip durlar. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah düşünip aýdypdyrlar. Namazy düşünip okaýarlar. Ýene şolar näme diýýär? La yu'minu ahadukum. Hiç biriňiz Hudaýyň aýtýan musulmany bolmarsyňyz diýip aýtdy. Makbul bolmarsyňyz. Haçan bolýar ýa şo näme etmeli? Hatta yekuna hawahu taban lima ji'tu bihi diýipdir. Haheşatma ýürek islegleň meni pygambaryň getiren şerigatyna taby bolmagy diýýär. Ýürek islegleri bar-da, ýatasyň gelýär, turasyň gelýär, geýesiň gelýär, gezesiň gelýär, oturyşasyň gelýär, awdalanasyň gelýär. Haýsy bir zat bolsun. Şi öz ýürek islegleňi şerigata görä etmeli. Şu dünýede bar, her näme dewseň zerer çekýär. Her näme dewda sen indi kitap, belengu bolsun, mobil bolsun, şişe bolsun, penjara bolsun, gapy bolsun, her näme dewseň zerer çekýär. Ýekeje bir zat bar, şony dewseň mu'min bolýar. O da näme? Ýüregiň islegini döwmeklik Allah razy bolsun. Ýüregiň islegi bolýar, telek isleýär-de, içerden weswese gelýär, bilýän. Ussadyň da teleke bolsa ugur çaşyrjak ha. Düýn bir zenana maňa peýam berdi, ýazýar ballymyz, kimligini bilemok ýöne, depede ýazyp goýdum zenana şu diýip. Şonda adam bir peýam berende men kimligini bilemok. Türkmenmiň, farsmyň? O fars türkmenligiň belli etmeli. Heleýmiň erkekmiň? Ama erkek heleý diýse sen balla sen sesi berme. Şon zenanaň sesinde fitne bar, bilýäň? Zenanaň sesi adam zady gomrah etýär. Zenanaň sesinde awdallyk bar. Ha. Zenana bilen namährem bilen garşy durup, sen tilhum bilen gapyň ýerinde onnaga bir heleý bilen kepleş, eger şoň muhabbet seň ýüregiňe girmese. Açyk gürrüň ýani. Ama Allahun münkür hi. 22-nji paraň baş şagynyň özi Ýa nisa'an nebi eý pygambaryň heleýleri lestunne ki ahadin minen nisa siz başdaki heleýli ýalak däl in ittakaýtun eger siz Allahdan gorkýan bolsaňyz fela tahda'ne bil kawl eý Aýşa eý manahim şufor manahim başdaki ezwajy mutaharat Eý Ummu Seleme, hawa, Fela tahda'ne bil kawl namähremle bilen pygambaryň heleýlerini diýipdi. Fela tahda'ne bil kawl her erkekler bilen namähremle bilen mulaýym kepleşmäň diýýär Hudaý Taala. Heleýiň öz sesinde mulaýymlyk bar-da. Mulaýym keplese näme bolar? Fela tahda'ne bil kawl feyetma'allazi fi kalbihi marad. Ol erkegi ki ýüreginde meniçilik bar, seni aýaldan tämäkin bolar diýýär. Tama eder diýipdir. Hewas eder diýipdir. Ha. Kim aýdypdyr? Hudaý Taala aýdypdyr, şeýle dälmi? Ýaradan şeý diýipdir da. Şu taýdan aýallarymyza, aýally ogullarymyza tälim bermeli. Telefon bir almaly bolýar. Erkek adam ýok öýde. Suwa çümene gidipdir. Ha, ýa iPhone-a jogap berme bolýar, ýa gapyňyna jogap berme bolýar, ýa öýde haryt etjek adam ýok, aýal hejabyn raýat edip bazara gitme bolýar. Erkek adam bilen kepleşmelimi? Ýalygyň haky agyna dolasyn. Sesi başa barmajykdan bolmaýarmy näme şeýle? Elini agzyňa onuň keplemeli. Dogruja Kuranyň we terjimesine gelende bula mezhebiň gürrüňde, Şafii mezhepde nämeka, Hanefi mezhepde bula köne islami gürrüňler. Şuny Hudaý Teala goýupdyr, bizi gorymyzdan üçin goýupdyrlar. Ýani korona gelende nätdiler bolýan hem? Korona göze görünak, o desselerini pist pist edip ol häki urmaly oňa. Deskeş geýmeli. Bir zat etmeli, salamlaşmaly, araň açyk durmaly, ýüregimizde ýardylar. Näme? Şu meriçilik bar, şondan gaçmaly. Pişgiri daşy öwünden gaçmak dämi? O Hudaý Taala ki ýaradypdyr, biziň namysymyzy gorymadan çyrim, biziň imanymyzy gorymadan çyrim, bizi wesweseden alyp galmadan çyrim şu zatlary goýupdyrlar-da. O ýa zenanaň gürrüň ýadyndan çykdy. Omal peýam beripdir ahun aga, men käde-käde ýok zatlar ýüregime gelýär diýipdir-da. Ýürek şu nefs bar nefs. Käwagt Hudaýa sögýär şu. Kyýamaty men kabul edemok diýip içiňden bir zat gelýändir. O dünýe barmy garşy diýende içiňden bir zat. Men käde ýok ýok weswese bolýan diýipdir. O men birinden soramda, seň iman dogry diýip aýtdy diýip maňa. Näce bolýar diýipdir da. Şuny eýne pygamberden sorapdyrlar. Ýa Resulullah, sahaba gelýär, sahaba, ýa Resulullah, iman dilimde diýipdir, ýüregimde diýipdir, kofr bar diýipdir. Ýüregim bilen onak diýipdir. Ýüregimden ýok ýok zat döreýär diýipdir da. Dilim aýtýar, ýüregim aýdynak diýipdir. Pygamber Hudaý näme diýdi? Imanyň alamaty diýipdir. Imanyň ösmekligi diýipdir. Imanyň kemaly diýipdir da. O içeri bir nur gaçypdyr, sen indi nefsiň şoňa razy edýär, bilýäň? Weswese adamda bolýandyr. Ha, ýöne şonda şoňa taby bolmaly. Şu ýürege gelýän wesweseni diliňe almaly. Şoň hiç bir günäkärçiligi ýok, belki sen garşy durýaň da oňa. Allah Resuly ynandyňy diliňe getirip aýtmaly. Amantu billahi we rasuli. Hatda pygamberiň hadysynda gelýär, Meşkatda gelýär, şeýtan ahyr zamanda Palan o nämeden boldy? Palandan. O nämeden boldy? Palandan. O nämeden boldy? Palandan. O nämeden boldy? Palandan. Om ahyr şular ýaradan kim? Allah diýip aýdarsyn diýe. Om ahyr şeýtan näme diýip aýdar? Allah kim ýaratdy diýip aýdar diýe. Bu batyrgyly gürrüň ýok-da imanda. Şu ýürege gelýän zatlar. Ahyr nefs şeýtan näme diýer diýe. Allah'ın kim ýaratdy diýip aýdar diýe. Pygamberimiz şonda diýe, Amentu billahi we rasuli. Aýt şonda Allah bilen pygamberlerine iman getirdim diýip aýtdy. Lem yelit we lem yulet Hudaý Taala. Ha, hiç zatdan dogurmapdyr, hiç zatdan awaldan barmyşdyk diýýär. Ne yaparmyka, ne yaparmlyk ýok Hudaý Taala. Allah Taala ne yaparmlyk ýok. Allah Taala nämet diýerlik bar. Hudaý Taala Kurany açyk aýdypdyr, men ne yaparmlygyma fikir edip bermäň diýipdir, bilip başarmarsyňyz diýipdir. Ve la yuhitune bihi ilme diýipdir. Her näceden Hudaý näce zatka, ne yaparmlyk Hudaý Taala ne yaparmlygyny bilip, sen öz ne yaparmlygyny bilen sen. Ya, sen özüň, sen özüň. Men näme, şu men kim şu? Men men diýip ýörün. Şu men kim şu? Şu özüm özüň tanýaňmy menligiňi? Ol iki şol zat iki ýedi gat asman ýedi gat ýer ony nähili tapdym? Bilmeli ahym şeýdämi? O zaman şu taýdan weswese bolmaklyk imanyň alamaty. Ha, wesweseň ýöne ugruna gitmeli diýen. Hawa, o zaman şondan Cennet adın şu diýdi. Hemişe galmaly cennet mi hawa? İçeriň gödedim bir awadan ak Kah bar diýdi diýe. Köşk bar. Aýtdylar diýe, şu tat seň boljak ýeriň diýdiler diýe pygamberimize. Onda diýdim Allah size bereket bersin, ejaza bir gireýin diýipdir. Ony girersiň geljekde, bu wagt ýöne wagt däl diýipdirler. Bu wagt bolmaýar diýipdirler. Om soradym diýe ýoldaşlarymdan, şu ýaň gören zatlarym näme diýipdir-de. Ha başda bir adam ýüzüni ýatyrapdyrlar, daş bilen kellesini vurup myljyladyp, daş beýläk gidip, kelle bölek-bölek bolup, Kim şu diýdim diýýär. Onda bir adam ýeke Kuran okyp ýatdan çykarypdyr. We birden namaz, bi namaz gelip beren adam diýipdir. Ha, imandan soňra iň möhüm zat namaz bilýär. Bular namazyň gürrüňi, namaz jamatyň da gürrüňi şugadar möhüm zat diýýär. Azan Allahu ekber diýip duha otursun mesjitden galsaň, Yawma yukşafu an saqin we yud'auna ila sujudi fela yestati'un. Ertir kıyamet günü hemme adamlara bir Sežde etmeli diýip Hudaý tarapyndan emri boljak. Şonda şo metjit azan çekilip durka jan sag barmadyk adamlar sežde edip başlajak ýaly diýip. Haşiýatan absaruhum terhakuhum zilla we kad kanu yud'auna ila sujud. Awal olary metjitden ýaňa çagyrylýar diýýär. We hum salimun. Salymdyr diýýär Hudaý Taala. Jan sag metjide barmamışdyk bilýäň. Şeýlemi? Hawa şeýle. Ol adam kim diýdim diýe. Keş dodagynyň şu gapdan iýirýärler, gulak çekene getirýärler. Ýa bolsa beýlesini dolap bu gapdan iýirýärler. Kim? Ona ýalan alýar diýdi. Ýa ýalan allamaklyk. Hatda bar ahim egin başda dini egin başda gelip ýalan allamaklyk. Gaty bir teleke zat ýani. Ta kyýamat çelim şeýle boljak diýipdir. O ýalaňaç heleý erkekler tamdyrda ýanypdy. Ola kim zinakarlar diýdi. Yani öz zenanasyna razy de, ya zenanasy ýok, zynaň yzynda bilýäň. Allah Taala tutum beter güýçli la. Ha, tutum beter güýçli. Ve men yef'al zalike yelqa athama. Zyna adamlardan auzbillah bir bergi diýedi. Şu dünýede başyňa getirýän zat şu. Az-zaniyetu waz-zani erkek zinakar, zenana zinakar la yankihuha illa zanin aw müşrik diýe. Bir zenana iki zinakar, bir erkek iki zinaň yzynda Allah Taala näme diýär? La yankihuha illa zanin. Şol zinakar diýe zinakaralar diýipdir. Ýa bir bidin alar diýipdirler. Moşek alar diýipdir. Toba etmese bir adam dolanmasa äýni şoparym adam sataşdyrjaklar. Müňde birini gawunyň gawusyny şagal ýer diýipdir türkmenler. Gawunyň gawusyny şagal ýer diýipdirler. Müňde birde bar ahim parhly bolsa bolar. Ýöne umumy surda kanun şi bir adam zynaň yzynda gelse, şon hetmin şol şu dünýede başyna geljek şoň ýaly. Onsoň ol akar, akar akyp barýar, gan akyp barýar, o çykjak bolýar, agzyna daş berýär. Ha, o kim onda rebakar diýdi. Reba alýar, derse alýar. Ha. Şundan gaty göwräme çekmeklik gerek. Ýani şübheli maldan gaçmaly. Peygamber näme diýýär? El halal beýin wel haram beýin. Halal da belli zat, haram da belli zat. Ortada meňzeş zatda bak gaçyň diýdi. Şübheli zatdan gaçyň. Gaçaýdy ýani. Hum bokurdak deşen özi. He, şu wagt ýaşaýşy gynaldan näme şi edafa harçla da. Ýa baryň ora barlasaň, hawa, günoňşuk bir oňuşmar ýalak däl ýani. Ol gatda ulakan adam kim diýdim diýe. O heýkelli adam, ak sakgal, owadan, şu kadar ulakan o kellesini görüp boranak. On Hazreti İbrahim aleyhisselam. Ýanyndaky çagajyklar näme? Ol imanly adamlar, awunjak-döwjek oglanlar eke, balyga bolmaka ölüpdirler, şola diýdiler diýýär. Ol ertir kyýamat gün hem näme etjekler? Adamzady şefaat etjekler. Beşer diýki ene-ata imanly geçen bolsa ýani. Şu gül ýaljak oglanjyklar bar, ertir gün kyýamatda şu ene-ata iki imanly gidipdirler, sabr edipdirler, şoly dile aljaklar inşallah. O bu tada bir topar adamlar gördüler. Hawa. Ki ha, ýarty bedeni awadan ne ýarty bedeni awadan. Ola kim ola hem sogap hem günä etýän adamlar diýipdir. Başardygyndan sogabyň yzynda o ýan bir ýan günä bolýar, ýöne imanly gidipdirler, günäler kän. Om o tada kyýamat güni Allah Taala tarapyndan pygamber şerigat tarapyndan şoňa bir akar akyp barýar, awadan şoňa suwa düşürjekler. Nahrul haýwan diýerler, aby haýat. Küllem bedelleri awadalanypdyr, ýamaşadan öňküsi ýaljak bolup awadan bolup çykjaklar diýýär. Kuranda wede üç jemaat bar. Imanly adamlar bar, munafyk adamlar bar. Ortada imanly günäkär adamlar bar. Sabikin bar, beter muhlysalar, sahabalar, tabein, şolaň ýene çykyp bererler. Munafyklar bar, ýalandan dili bilen musulmanlar. Ne kadar ýok. Içi janmy Hudaý dik etmeýärler, ýöne gaçdyrýarlar. Zol gaçdyrýarlar. Allah da şoňa hakyny sure Tawbada getiripdir. Wa akharina atarafu bi zunubihim başda bir zamat bar diýe. Aňry başa ýeten muhlus da däl. Munafyk da däl. Näme etýärler? Halatu amalan saliha. Gawyş etýärler. Wa akhara sayyi'a. Ýene günä etýärler diýe. Näme etjek ýa Allah şolar bilen? Asallahu en yetube aleyhim. Umyt bar Allah Taala rahmeti bilen şu adamlar dolansyn diýipdir, bilýäňmi? Oň üçin de toba etmekden ýadamaly däl ýani. Hatda şu biziň muhitimizde günä etmeklik beter aňsat bolguly, gawy bolmaklyk beter kyn bolguly ýani. Hawa. Şolluk bilen Pygamber Aleyhisselam aýtýar, soňra ol iki däne ýaramdan soňra siz kim? Onuň ol öyle märifi edipdir. Men Jibrail, o da men Mikail diýip aýtdy diýen. Şolluk bilen diýip, Pygamber öz dişini töketdi. Şo taýda musulman doganlarym, bäş günlük dünýede bilýän. Pygamber Aleyhisselam şu zatlar bize aýdypdyr, şu zatlar biziň öňümizde geljek zatlar. Biz olgu bolmaly, bilýän. Görelde bolmaklyga alada etmeli. Her musulman gawy bolmaly, gawulykda da görelde boljak bolmaly. Şu zamanda ýykylan zadyň biri söz. Söze durýan tapmak kyn. Ussa bol, her näme bol. Garz et. Haýsy bir zatda söz berseň sözüňde durmalydan. Pygamber Hudaý her jumma ýa iki jummadan zol aýdarmyşyk. La imana limen la ahde lehu. Sözi bolmadyň imany bolmar diýdi Pygamber Aleyhisselam. Namazy bolmadyň dini bolmar diýipdir, sözi bolmadyň imany bolmar diýipdir diýip. Söz bereňde sözde durmaklyk näme diýip, şon sen söze durmasaň, soňra marahim ynam aýrylýar ortadan. Sen mana birinden garz edipdirsiň. Biriniň ussasy bolup barjak diýipdirsiň. Haýsy bir işi boýun alypdyrsyň, şony sen başarjagyňy boýun almaly-la. Şonda durmasaň marahym soňram näme bolýar? Şol biziň etýän işimiz gabulyň öňüne geçýär soňra. Senem ana birinden pul karz alýaň. Bermeli wagty belli-da. Berip bilmänini muňa aýt. 15 gün wagt berdi. Bir aý wagt berdi. Bolmandy diý. Emma sen bermeseň, soňra näme diýer? Şul adam, aý el çeksene diýdirýär, bilýäňmi? Gabulyň öňüne geçýär şo. Ynam ortadan göterilýär. Haýsy bir zatda söz berýäňmi sözüňde dur. Edip başarjakýaň söz berme asly. Biriniň işini boýun alyp durun, gardaş bula ýagyn ýagdy falan boldy, falan boldy, işin tapyldy men başarmaýan. Dost dost mamylyrak. Ha. Ba adamdan iki barsan ma sen işin boýun alyp dursaň deň uraňda alana, puluny alyp dur däl bolsaň. Sen deň uraňda alana bilýäň. Gaty zatlar adamlary musulmançylykdan ýigrendirýän zatlar ýani. Has da sakgal sermek seremine girasaň, gaty zatlara gaty habardar bolmak gerek. Allah hem towfik bersin. Assalamu alaykum we rahmetullahi we berekatuh.